Geri zekalılar. Ne yapıyorsun? Canım gidendi gördün mü? Muňar mı? Yok vay. Düş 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 düş. Durdum. Sen baygın alma motorda depemen. Ben de öldürsünler önde birinci. Tony Snami Tony Pagnali. Yukarıda maşın ben. İdin nahir beni kaçırdılar. Kaçtım ben kaçtım ben kaçtım. Angarda angarda aklar tutulmalı değil mi? Ende angarda aklar tutulmalı. Kolsuzlar. Kolsuz kolsuz. Aley hop. Indi bulan ağzına vermeli de. Hemen sen ben attı seni bir yamatayın diyen yok. Yeke depte çıkam ulan atıpmam ben. Ya bir çıt ayak yapsam ulan mi kage ulan ay. O tayak yesen ha. Acayip gücü oluyor indi. Geldi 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 maşa geldi. Geldi geldi. Ya görünmeyen dur verelim mi? Ortadan geçince. Olay dur dur ben yatıp dupada zajmat edemem. Hiç hil görünmese. Duranımızı. Ha drop içeri drop halkaydasam ya vayan vardır boş. Top alacak mısın? Yakında seri drop. Marked a location. Top alacak. Var var. O, var. Men giden vaktim gelir bular aydan mesela. Men giden vaktim gelir bular. Yok. Dur özüm, dur özüm halkaydaman. Tez gelemen. Bula sonradan yıkılatan dalba yapar vuracı. Ha iki tane drop var seri. Mena barp oldum indi yani. Drop aldılar diňe üçüncü rüşlem bilen üçüncü rün branşlet var eken. Men yamat atıp izin Canım gidendi gördün mü? Yalla lobi. Pusucular. Prostatak, prostatak canım giden. Gördün mü? Vursan mı o kara? Ben hiç kim atan yok. Arkada yine örde var adam seri. Marked a location. Oldu oldu. Drop'un yanında hemen atı kaldı. Trapka yerine. Acara gücü enerji bas bas dolu o sen bas energin. İnternet çatabilir. Durdular durdular durdular. Düşman görüldü. Uzaktan at yerlerden. Önümdeki caydan bir adam. Şuraydı. Watch out. Gördüm. Şuraydan bir bomba Düşman geldi. görüldü. Yok yok. Bombanın sesi geliyor. Raşlat. Buna sen niye tamam. Aytdım ha adam mı eldi şu tane? Adam eldi be adam eldi. İkinci bomba gitti. Aynen. Bunlar mı? Yok vay. Bunu gördün mü? Ya. Bu AFK oldu mu kadiysem yok. Yerinde mi? O olay. Bot bot gel gel. Han iki bot da berde. Мне очень-очень больно, у кого-нибудь есть аспирин? Han han bir bir atleler han. Bir bir Gel gel iki sen bana tut. Ay doğun. Öldürdü öldürdü öldürdü. Komandalay bular. Bot bot komanda bot gördüm. Kaç! Komanda komanda bular. Bir tukla bir birini atan yok mu? Atıp dur eksem. Hey rushladı rushladı. İkisen bir birini atan yok oğlum. Rushladı rushladı kaç. Kaç. Komanda komanda. Yo ki bu ki. Vay. Al sana başlığı işgar. Birinci düşenen bu oldu mu? Çep tarafa ara pis tane pis serdar pis. Kelebek. Bene bega. Yolki falki. Depä baran bolaýmasyn ýene. Gaty erbet onda. Ey vay ben suwa gitdim. Yok öldüm. Ýok. Sen näme üçin çykmadyň? Nereden aýtdym ay ben? Maşyndan çykmadyňmy sen? Maşyndan bökdüm şol ýere çykmaka. Ýöne suwa gitip kaldym. Yok yaman yukarıdan yaman. Şöyle adam abi. Evet, o iyiydi lan. Ay ýere çykardım mı hamle korkma. Please. Suwa düşseň ha o taýdan alman bolmaýar ha. Awa, awa. He şu maşyny aljak boldum ay. Loot kaymak galýar soň. Ýa-da çykyp oýtsaga. Yani oldu. Berde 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 berde. Watch out! Ağacın arkasında. Hadi indi. One man squad. Reason var. Energiň polunda oldu. Ýene görüş, ýene görüş. Vitami Luci Krita ey. Dün şu sen açyp beren sen açyp beren o zadyňna Discordyňna maňa. Düşme düşme düşme. Ana Düş, öldüm ben. düş oturma. Hiç kim yok yine. O bu sandı. Hey, motor, Motor, motor. motor, motor, motor. Yoktu o ya. Yıkıl öldü. Motor, atayın, Yıkıl. atayın, atayın, atayın. Ölen akal. Öldü öldü. Yıkıl öldü. Uçtu Drop. Maşin. Uçtular. Maşin. Geldi bular. Bular mı uçtu? Bilmek uçtu. En son gyýdym. Birim. Belin. Ýene ben zahmet. Sen nerede? Ay bile eşek naro. Orası kont galdy. Abi bir yere atayım oğlum. Canım yok. İşte Watch out! işte aynen aynen. Marked a Evet, location. gördüm. Marked Aa, a dur, o, location. ben. Watch out! Watch out! Don't Barış rush. gördüm. Watch out! Watch out! Don't rush. Ee? Watch out! Uç oğlum. Uç. No. Onu. Uçup son gelecek. İyi sen artık gelecek ya. Arkam canla kast edesi geliyor ama gitsin. Haydi depeden aşağı suyuna kun geliyor. Uuu kelebek kuş tak gitip gidin Okay. Demek Ben ki ha. çekti. Geliyor anadır kiminde. Öldüm. Ötür da palar ya minini vardan ayı. Hem atlarsın, arujalarısın, arujaların oklarını hem atınsın gidiver. Angardan alyan ne onu. Ok ok. Yok. Bombalan şunu. Bombalan şunu, bombalan. Bomba düşürüp oynayayım şunu. Ulaşın içine. Bunun içinden gideyim. Oy! Öö bile. Suyun içine girdim ama ya. ya. Bir tane oyunum doňa da ama bir knopka bastım. İyi iyi evet işte. Men men zaten Bunu kızıl bana da bunu kızıl çizik var ha kızıl çiziği göremem yok o kızıl çiziği. Tamam tamam sal. Bunu ne de haberlaşak stop. Yo kızıl çiziği göremem yok. O ne sen üstüne git. Şu bomba çeken de kızıl çizik çıkıyor. Bandaj atayım. Diňe bandajım var gel. Şu kızıl çiziği göremem yok o. Yo alt gele drowa. Bir sen bir sen. Aç çakale. Bir saniye beş ne aldın onu. Bir basayım. Açacak tamam. Bir mesela deyip üçüsünü attın ha. Attım var mı? Ýokarda bir ýok. Ýokarda ýokarda bir. Menden. Ýurdum alyp geçmedi bar men ýurdumda bar. Bar bar baray bar kelebek bar. Etjek ýaly. Biz gorar zatlaň zyň git. Bar kelebek bar. Jan zatlaň zyň git. Ýene gark bolup ölýäň a senem bar. Zyň. Jan pan. Bombalaňam zyň bombalaň. Ok mok ikinji oruşaňam zyň. Diň ok zyň gerek ýa zatlar. Maşyn dur adam amma. Skoň zaçyk görgün. Ba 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 gizlä goýupdyr. Ba ba ba. Lotka bar alma. Şu lotka ýararlar ony ýararlar. Ýarar ýarar gel gel gel. Ýöredi. Kelebegi menzil ugrat şonda. Ýyk ýykylaýmasyn diýe. Gidip barýan. Olar maşynam gidip barýar şo tarapa. Öňümize eşikjek. Okay. Ejeň gel aňar köprä gitjä gel. Atmala dälsiň oňa. Ýo ýo. Ýo ýo bizi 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 yzarlap gelýärler. Ýo menmäň oňa. Ýarar diýme. Gön Depede durjak bolýar ama. Depede durjak bolýar menme menme oňa. Watch out. Endiren minerin depä. Siz onda biz köprüden gidiberäýiň siz baryp görüň. Watch out. Am atyp başlasa suwa ökerse. Durdy Böyle baý. böyle. Ýok durdy. Hmm. Başladylar. Düş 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 düş. İçin. İçin. Let's go. Bardım bardım bardım. Bunu lootlayın. Diyar lo. Bunu lootlayın. Loot'u kova eken o bile. Bardım bardım bardım. Loot pizdez loot var eken onun. Gördüm am ýene men birinji öldüm de. Onu ne yaptın? Yerim görkezýär ha. Sen çyksa da Öö men ýalmaz öýdüm pissedi çykmady o taýdan o. Düş diýdim ha o can ortalan wagty çykmaly da. Sağ tarapta maşyn. Bularım Adam ba adam ba adam ba adam ba. Marked a location. Adam ba. Aleyküm selam. 3 nok 3 nok. Öldü mü? Geri zekalılar. Ne yapıyorsunuz? Geri zekalı. Vay mallar.